häzir Bayburt'un bir belent nokatlarynyň birine ýerleşýär. Seýahatçylar bu ýerde taryh gala ýerleşen. Elbetde bu belentlikden Bayburt şäheriniň gözel görnüşi açylýar. Galanyň ady barada aýtsak, gala çynmaçyn galasy diýip atlandyrylýan eken. Näme sebäpden beýle ad? Ýagny bu ýerden beýik ýüpek ýoly geçip bu ýerde bazar bolupdyr, alys-çalys nokatlar bolupdyr. Şonuň esasynda da gala çynmaçyn galasy diýip atlandyrylypdyr. Ýene de bir aýtmak isleýän zadymyz mehriban tamaşaçylar, Bayburt ýagny bir türkmen halkymyza, türkmenlere ýakynlyk bar. Bu ýerdäki adamlaryň ýagny gürleýiş äheni türkmenlere meňzeýär. Şol sanada Gorkudanyň ruhy aram tapan ýeri bar diýip aýdylýar. Onuň biz seýahatymyzyň çäklerini görür. Seýahatçylar onu näme gelin Bayburt barada bilmegimizi, köp zatlar görmegimizi dowam edelim. Seýahatymyz sizin üçin dowam eder. Bayburt galasyna ulgam dağlaryň içi bilen galyp bolýar. Gala Gara deňizi bilen Pars aýlygyny birikdirýän Sewda ýoluna ýerleşen. Galaň ady, ähmeti, gözelligi we adaty durmuşy bardy. Köp sany maglumaty bar bolanyň sebäpli her bir seýahatçy hükman onuň ýolundan geçýär we ol barada gyzykly zatlary öwrenýär. Bayburtda rafting spordan diýsem ösen, ýagny Bayburtdyň merkezinden ak geçen derýada, ýagny rafting spordy ýerine ýetirilýär. Elbetde rafting spordy ýagny batlak diýen derýalarda ýerine ýetirilýär. Bulan bolsa seýahatçylyk mövsüminde diýsem, gyzykly hem-de täsirli bolup durýar. Elbetde seýahatymyň çäklerini bizem şu derýa arkaly häzir rafting spordy bilen meşgullanýar. Hem-de şu ýerlerde gezilenje de seýahat eder. Ilkinji safar dörüjü toparmaz rafting spordy boýunça bizde gyzykly zatlar bolup ýetmek. Rafting, dağly, derýanyň içinden geçýän, gelýän soň üstündäki 6-4 ýa-da 2 ornuk gaýygyň üstüne ýüzüp gaýdylýan sport akdyrmy. Bayburt şäheri bölüklöýün çoruk kiçijik derýajygynyň eteklerine ýerleşen. Hut şu ýerdenem meşhur su akymy başlanýar. Ýagny bu Bayburtdyň esasy sport düýmenjeleriniň biri bolan raftingdir. Rafting su sporty bu ýerde 1970-nji ýyllarda başlanýar we şol döwürden bäri çoruk kiçi derýajygy rafting üçin amatly ýer diýip hasaplanýar. Bu howdanyň akymy 260 kilometre çen uzap gidip Artvin welaýatyna çen barp ýetýär. Bu dağ derýasy ajaýyp Lazistan gaýalarynyň uza boyuna akıp geçer we akımı Gara deňizine goýýar. Emma bu eýýäm Türkiýe Respublikasynyň çägi bolman Batumi şäheriniň golaýydyr. Raftingçiler ýaly gyzykly sport eken seýahatçylar bizim ilkinji safar şu derýada rafting sportla meşgullandyk. Elbetde derýanyň agasly ýerine barýan ýerlerim bolýar. Ýa bolmasa belendikden tete gaýdan ýerine hatam gyzykly bolýar. Rafting sporty bilen meşgullanjak adamlary şeýle matat bermekde. Ýani bu lugurdan ören kämilleşmek gerek, hem-de türgünleşmek gerek sebäbi derýanyň öwrümli ýa bolmasa da daşlaryň üstünden belendikden gaýdylýan ýerler bolýar. Ýa bolmasa da çişirlen gämi barp agaç ýürýän ýerler bolýar. Şonu ýagny tälimçiniň berýän görkezmesine esaslanyp hereket etmelike rafting sportyny umuman rafting boýunça ýagny gemide rafting ýerine ýetirmek üçin her bir adam türgünleşip ol barada köp zatlar bilmekleri zerur ekeni. Sebäbi biz şu derýada rafting sport ýerine ýetirenimiz oňa dol göz ýetirdik. Umuman aýtsak häzir seýahat pursatymy diýsem gyzykly boldy.